Salam hormatly vatandaşlar. Ine biz şuun Türkmenistan Demokratik Genişinin gurumçuluk meseleleri boyunça size kısaca maglumat verecek olacağız. Sizin bilişiniz yani bizim Türkmenistan Demokratik Genişinde 6 sani topar var. 6 sani topar deydiği jurnalistler, yazıcılar, yani şirketler, blogerler, yaşların gurumatı yine şu 6 sani topardan var. Onun dışında Türkmenistan'ın içinde 2 sani birliğin hareket eden topar var. Yine şun kuvunne şu bizim gurumamız öz gurumçılığı işlerini alıp barıyor. Düzgünnamaları, mailnamalarını yani kamilleştirip yine gelecekte size şu kamilleştirilen düzgünnamaları biz size getirir. Men şu mesele boyunca köp size vaktinizi alacak bolyan bizim yeni bir sorumuz yine ba organizasyon sorularımız boyunca bir bizim vekilimiz Kakmat Kıdılç Kurbanov şu gurumamızın başında bizim bilen bolan adam yine öz islevi boyunca şu bizim Türkmenistan Demokratik Genişinin çıkmasını bildirdi. Yine şu mesele boyunca bizim barimiz onun islevini yani makul gördük ve gorladık. Şu yerde men sözü Allah razı verecek oluyor. Allah razı. Söz sizlerin. Assalamu alaikum hormatly izleyijiler. Ýa-ni Murad agam, Murad Gurbanowam gaýtgaçyk bellek geçýäli. Birazjyk şu adamlar howluk bolýarmy ka diýjek bolýan biz çykarýan netijelerini. Howluk mandyrak çykarýan netijelerini oýlanşyk bilen tek saklanyprak syn edip ondan soň baha berin diýjek bolýar. Inde galan näýe bu barada geçerler. Ýene bir bellecek adam ýa-ni şol ýan ýakynda bir geçirilen Zoom'da men bilen Kaka Murat Tadirowyň arasynda birazjyk düşünüşmedik yüze çıktı. Ama biz bu tayda gatırgançtıgam gerek yerege. Ama şu tayda men diyecek bolýan adam şu Zoom'a gatnaşanlaryň bildirin diyecek bolýan Kaka Murat Tadirow bilen düýün biz özara oturup şeýdip ýüzbe oturup düşünüşdik. Ama aramızda hiç elini düşünüşmedik ýok. Ama Kaka Murat Tadirowyň ulunyň bir itirak sözleri üçin men oňundan hiç ilki saklamak, öýkede saklamak. Ama olam menden hiç öýke saklanak, öýke saklamaýanlygyny aýtdy diýin. Biz çödülüşdik. Şol inha şu geňeşiň düzleminde işlemek, geňeşden çykmak meselesi barada da hiç elini düşünüşmedik ýok. Biz düşünüşdik. Awa ýöne şol bolan Zoom'a gatnaşan, şol Zoom'a gatnaşan beýleki adamlardan men ötünç sorýan şu ikimiziň aramyzda ýüze çykan bir kişire konflikt üçin. Awa şolary da men ýetirjek bolýan. Nikah kamrad ikimiziň aramyzda hiç eli düşünüşmedik ýok, sorawlar çözüldi. Awa eger kimde başga öýlerine şahsy soraw bolsa, maňa da ýetirip bilerler, kakamrada ýetirip bilerler açyklaşdyrmak üçin. Ýöne bäde kan wagty almajak bolýan. Şoň çözülen buny side ýetirjek bolýan. Ene men aýtjak adam şunu. Indi men sözi Muhammed duýajak berýär. Muhammed aga. Salam vatandaşlar, hemmeňize salam. Biziň ýanky Türkmenistanyň Demokratik Geňeşi täze dörende köp zatlary häzir işlenmeli, köp zatlary öwrenmeli. Ýene de öwümizde köp problemler ýüze çykyp, onu çözmäge de bir ukypdy bolmaly. Şuň kun biz bir problema çykypdy. Bu problemy de çözüp bolýanda ýöne biziň düşmanlarymyz şundan haýyrlanyp bize hüjüm etjek bolmaly. Biziň hereketimiz. Ýöne biziň şuňa gatnaşýan adamlaryň hemmesi akylly, palykatly, watanyň, ýurduň bähidini hemme zatdan ýokardy gören üçin, şol üçin özleri oturuşup düşünüşen bilýär. Şu ýene bir gerek subutnama biz öz watanymyzy azad etmek üçin hemmemiz bir. Şol üçin kimde kim şuny gelip berdim Muhammed'in karşısına öz watanyny azad etjek bolup hereket etýän bolsa, biz hemmesi bilen dost, hiç ýyly düşmançylygymyz ýok. Şol urda da biz hemme zat eder. Biziň häzirki döwreden geňeşimizden her bir adam iki Halidallah öz watan üçin bir zat etjek bolsa şoňa ýol açýar. Hiç şoňa nemede oturman, hiç ýyly päsgelçilik ýok. Mümkin wagt alsyn, ýöne bilgin siziň ornuňyz şu taýda. Men şonu aýtjak boldum. Hemme oglanlardan hem göreşýän oglanlar sag bolsun, şeýtler bilen göreşmeli, hemme adam alar. Netip boldu. Sağ olun. Indi men sözi Apez'a para berýän. Apez para. Tamam. Salam gaderli izleyijiler, hormatly tamaşaçylar.
doğrudan ona öňden çykyş edenden aýdyşýaly Türkmenistan Demokratik Giňeşi ýa-da birleşmesi şu ýylyň aprel aýynda döredildi. Şonun bären biz guramaçylyk işini berkidip gelýär. Geljekde bu iş hasam kämil derejä ýetirler, guramaçylyk meseleleri hemde giňeşiň ähli strukturalary. Şonun üçin bize daşardan tiýinleýän eginleşlerimizden hemem hatta bize gıya garayan adamlardan bir edilecek haýyş var. Siz Türkmenistan Demokratik Giňeşiniň guramaçylygyny bolýarmy ýa alyp barýan işini haýsydyr bir oňun kemçilikleri görseňiz, onun üçin bizim üstümizde hüjüm etjek bolmaň. Bu bir täze dören gurama, täze dören bileleşik. Şonuň üçin hem käbir meselelerin çykmagy tebigi ýagdaý, adaty zat. Ol çıkan meseleleri biz 100 euro agdybirlik bilen çözer. Ine şunki bizim gysgaçyk şu çykyşymyzdan press release ýani metbuat beýanaty görnüşini şeýle meseleler çıkanlar bizim şonu operativ ýagdaýda çözüp biljekdigimizi görkezmek üçin halkyň üntüni hödürleýäs. Sag bolun. Sag bolun. Goşsan aýtjaklarym barmy? Goşuklarym barmy? Menem gysgaça goşaýyn. Ilk bilen şu öz eginleşsemiz, şular ýaly aktivistlerimize yüzlenmek isteyen şular ýaly hereketleriň içinde bolup gayrat edin, agdy birligimizi, jeýsligimizi ýitirmäliň. Biz salihatly adamlar hökmüni öz aramyzdaky kiçirak düşünşmezlikler bolup biler. Düşünşmezlikler dogonyň arasynda da bolup bilýär. Onu hemmäňizem görýänsiňiz. Bu zatlar düşünşmezlikler diňe pikir çakmışlıklar esasında has ýokaryk galmak üçin beýgelmek üçin gerekli zatlaryň biridir. Şoň üçin gayrat edeliň şular ýaly günlerde düşmany dostur görnüşindäki politika eýerip birek-birege gollugymyzy dowam edeliň. Hemmäňize köp sag bolun. Aýtjaklarym şular. Sag bolun. Rozmara Menem bir agyzy goşaýyn şu ýerde vatandaşlarymyza yüzlenip bizim şu hemmemizin maksadımız şu yerde oturan adamların sizin şu konstitüsyon hukuklarınızı gene gaýtaldan dikeltmek ve Türkmenistan'da bir dünyevi devlet, dünyevi demokratik devlet kurmak maksadından şu yerde bir topar maksadı, esas maksadı şu. Sağ olun. Sağ olun. Köp hemmäňize. Men ýöne bir devletin adынан bir bildiriş berjek bolýan. Kakmat Kurban Hıdyrov Kakmat Kurbanç köpden beri işlep gelýär devletden köp işler edýärdi. Onu edýän devletden içindäki işlerini hemmeler bilen ok, onu diňe bizim ştabymyz bilýär. Ol iň agyr iş atlardy. Şonuň üçin onu köp taňaýar. Şu giňeşiň işinde de köp işler etdi. Bizim bilen maslahatlaşyp öz pikirini aýdyp. Şonuň bilen biz hormatly watandaşlar, size bizim gysgaça press release'imizi düşündirdik. Yani press release diýmek gysgaça maglumatlary düşündirdik. Şular ýaly çalışmalar bolanda ýa-da şular ýaly bizim aramyzda bir wajyp meseleler bolanda biz hökman suratda sizi habardar ederiz. Şonuň bilen biz gysgaça maglumat beriş videomuzy gutarýarys. Size hemmäňize jan salyp üstüni arzu edýäris we biz görüşimiz durmaly. Birleşip bilen birleşmeli. Birleşip bilmeden gatdalla gitmeli bolýan şol görüşe, ýani diktaturany ýykmak meselesine durmaly. Hemmämiz. Şoň üçin sag bolun, inniki duşuklar çeldi. Sag bolun. Sag bolun, kadrly izleýijiler. Sag bolun.